Tezribeden bar serpayı, kamillikde yoktur tayı. Yazgı eder bagyt toyu, dessan video studiyası. Yürek bilen işler kamil topary, kadrlar owodan hili ýokary. Ýalgylaryň ýanyp duran ozory, dessan video studiyası. Hormat bilen adagdalan, yazsam kimdir gazalam. Halallıktan at kazanan, dessan video studiyası. Geleceğin yatlanacak hakikati sen. Şekil sungotunun haritatı sen. Ustad Halipalan halipası sen. Dessan video studiyası. Nazar verdiğin emri bilen, ayaktaş öz döwrü bilen, Allah'ın bersin ömrü bilen, dessan video studiyası. Allah'dan 33 ýyldan bäri Halipa Nazarbat Garaýewiň ýol başlygyna halka hyzmat edip gelýän dessan video studiyasy meşhur studiýalaryň biri. Menem bir özüm ulgamlanyp studiýaň ýigitleriniň işleýişini görüp özüm dogry goşdum. Dessan studiýasyna, sunuga talimine rahmet çekýän her bir wekiline Aşyk Aýdyň pirin goldawy, beýik Allah Taalaň goldawy ýar bolup işlerine üstünlük bolmagyny tüýsürip arzuw edýär. Halipa, özüňe bir iki aýdyp bara. Bu ýaşat, sag bol, köp minnetdar alajan. Ama denem işim üstünlük. Sag bol. Toýlaňyz köp bolun alajan.